Bu Olimpiada Rusiya Federasyasının ýokary okuw mekdepleriniň dördüsiniň Hytaý Halky Respublikasynyň, Bolgariýanyň, Ispaniýanyň, Saudy Arabistany padşahlygynyň, Indoneziýanyň, Özbegistanyň hemde Türkmenistanyň ýokary okuw mekdepleriniň taliplary gatnaşýar. Halkary olimpiýa taşygy matematikanyň ençe sırlaryny bilýän, zekinde ýaşaýan iň başarnykly we ýeti zekinlerini ýüze çykarar. Şerekeme ilmiň ösüşine sallamly goşandyny goşar. Mukam ýaş skripkaçylar toparynyň dostlukly ülkeleriň iň naýbaşy sazlarynyň düzülen her çemenden bir gunç edip taýýarlan çykyşlary türkmen medeniýetiniň beýikligini, şorsany raýdaşlygyny açyp görkezdi. Olimpiada gatnaşyjylary şekilleniş amaly haşam heýkeltaraşlyk sunmaty esasynda talip ýaşaýan taýýarlan sergisine sygnadylar. Olar bilen milli gymmatlyklary hakyna köp maglumatlary öwrendiler. Zeki gurnaýjylar hemde daşary ýurtdan professor mugallimler da talipler tarapyndan gutly sözler we üstünlikleri arzulaýan sözler ýaňlanyp, edeb sady kompozisiýalar bilen utgaşyp, barha ösýän ýurdumyzyň wasby berenden ýetirildi. Mehmanlar türkmen ýaşlarynyň gahrmanlar gydamydan ajaýyp eserleri esasyna eden çykyşlaryny uly höwes bilen tomoş etdiler. Hemde UNESCO-nyň adamzadyň madidel medeni mirasynyň sanawyna girdilen türkmeniň milli köç dep tansyny şowhunly el çarpışmalary bilen gyzgyn goladylar. Türkmen medeniýetiniň saz sunugatynyň öz boşly aýratynyna ýokary baha beren hemde onuň ruhlunyň dünýä döwletleriniň bilen ýaşlary türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadamda hemde hormatly prezident we arkadagy gahrman serdarmyda alkyşlaryny beýan edip, 4-nji açyk halkara matematika olimpiadasyny uly höwes bilen başladylar.